Norvegia'nın Oslo şäherine hemme salam. Porsche gelmeden öň birinji ärik tranzitine gelen şäherim ärik bilen da adypdym. Enda aşağı çykyp bilmedim. Ýöne bir gün hökman gelerin diýipdim. Bunam geldim. Nifirden 3 günler berde Oslo'dan tanımalı, Oslo'dan gezmeli. Şu adam aeroportdan çıkıp bir avtobusa bindim. Olam poyuz durağına getirdi. O taydanam poyda bindim. Olam poydun içi. Kene adam yok. İki adam var ya. Poyuz katullu kan. Katul dineken. Arafacı katulu. Narveye gelen açık. Tasarım apar. Tasarım arkadayım. Ne beherden yerde kalmadı. Couchsurfing'den yerini taptım. Yoksam bileğine. Ben geçen ay $3 bilet taptım. Bilet aldım. Yani kalmalı yer tapmam için gelmedim. Tebebi Oslo dünyanın en qımmat şäherlerinden biri. İkinci gün hostel bahati minimum $100'dan başlayan. Ondan öden yatırım üçün alacak oradan $300. Ben $300 näçe yurt et bilen. Sonra bir yerini taptım. Son dağına öýüne var yani. Olam bir astronotdan adam berdi. Şu taýda düşýän öýde gelip balýar. Ondan soňalyk habarlaşar. Dostlar, Norvegiýanyň Oslo şäherinden hemme kişä salam. Şu wagt Couchsurfing'den tapan bir öýüm vardy. Şol öýde mihmançylykda netibeden 3 günler berde bolmakçy. Berde tapan kişimin ayarlan bilýär eken, ayalam Filipinli. Hello. Hi there. How are you? I'm fine, thank you. You are from Philippines? I am from the Philippines and I live here in Norway. Yeah. Thank you so much. You're welcome. You're very welcome. Thank you. Bulam na galan öýüm. Şunýana öýgüsü. Aňarda kuchnada da so tapan adamym şol men üçin nahar sırwatyr şu wagt. Bäriň Norvegiýa deýişli nahar eken. Hello. Salam alaikum. Hello. Alaikum salam. Yeah. Your name is? My name is Christian. Christian. Yes. And I'm Norwegian. Norwegian. Yeah. Now you are cooking traditional food, yeah? Yes, this is very traditional Norwegian food. It's called pinnekjøtt. You can see here the text pinnekjøtt. Pinnekjøtt. Pinne means stick, and kjøtt is meat. Stick is the stick down there. I don't know if you see it, but it's aşağında dağıtlar var. Ağaç. So anlarda görýän bolsa ağaç var. Aşağına sonu goýar, tuğ, soňam buğu bişýän eken. Yes. And you can eat just in Christmas, yeah? Yeah. Diňe täze ip bilýän ekenler. But I buy more in Christmas because then I can eat it the whole year. Yeah. Because it's very good. It's lamb. Täze ille köp alyp goýan eken. Başga wagtam ýer ýalak täze. Bul nahary diňe täze ip bilýän ekenler. Başga wagty marketlerde tatlanan eken. Soňra taň nahar bisenden soň görkedör. Nahar boldy. Barana. Dostlar, naharımdan tayyar. Görkedeyim. Helki bisiren eti, bul goýun eti. Bulam Norvegiýanyň baýdagy. Yes. Arqam Türkmenistan. Men üçin alyp durýar. Now eating time. Yeah. And she'll take a photo of us. Barana ýeli networkda habarlaşar. Dostlar, bugün Oslo'da ikinci günüm.
Dün kendi video çekip bilmedim tabi. Mihmançılıkta olan için kendi videoda düşürüp vermeyin dedim. Şu an yerden ertelemede ettik. Düğünem bärin Norvegiýa değişik nahat ayarladılar, gatty oldu. Bärde şu mihmançılıkta galan yerim adam Norvegiýaly, adam ýanynakdan Filippinli. İkisi bir ýyldan gowrak bile ýaşaýan ekenler. Ýaly ýarak. Gatty adamlar düýün o aýdym aýtdyk, adetde kino gördük. Gowy içdik, gurlaşdyk. Men gelýänip, maňa sowgat alypdyr, Norwegiýanyň baýdagy. Biram Türkmenistan baýdagyny alypdyr ýörüýdi. Sanýaly gatgy şu adasarda da gary otyr, bärde ýagara bolup durýan şu ap. Indi ýaşaýan ýere Oslo'dan biraz uzagrak ýerde, häzir netip bolsa bile Oslo'ny giderlidik. Maňa görkezek ýöne gatty sowuk tasary nähil gedipler bilemok. Biraz Norwegiýanyň pulyny öküdäýin. $1 deňdir 9 Norvegiýa puly. Norvegiýa krony. Näşil 50 kron. 100 kron. 100 kronor. Gaming, Viking Campy. 50 bilen 200. Nerede bağlığın var, turat var. Norvegiýada bağlıkta gatty meşhur eken. Arkanda görýän Vikinglerin bäri Campy. Sanýaly gatty mehmanteler bularym. Asaýyn orkadaýyn häzir. Bilýäşok, turum 2 metr boýy bar. Ullugan Viking ýalak. Gatty gowja öýleri. Can I show? Bilýäşok, Orta Aziýa gatty zat bar eken, höwet bar eken, Gazakystan, Kyrgyzstan, Täjikistan, Özbekistana gidip görüpdir. Ýöne Türkmenistana gidip görmändir. Ýöne Türkmenistanda gatty gidip gelýän eken. Bärde I will put on the lights. Tam koleksiýony. Gazakstandan, Kyrgyzstandan getiren şokolatlary sanýalyk. 2 ýyl bolupdyr, hiç iýmen taklaýan eken. Gazakstanyň baýdagy, Azerbaýjanyň baýdagy. Anada baydaklar var. Türkmenistan'ın baydağına alacaktı. Orta Asya. Kazakistan, Tacikistan, Kırgızistan. Ya? Ha? Özbekistan. Sonyalı koronadan soň menen Türkmenistana çağırdım. Gelecek diye görelim. Ulan daşarı yaşayan yeri. Daşar abbakar. Kan adam yok. Ve Norvegiýada köpse işte 5 günde bir işleýär, soň hepde soňlaryndan şunýaly köpde öýde geçirýän eken ýa-da şunýaly dağda, tokoýda bilen gidjek öýleri bar. Dinjalmak üçin ağaçtan şu dağ dinjalmana gidýän ekenler. Bilen bugün agşam belki gitmemiz mümkin. Göreli. Keyip öre hereket. Onda biz Oslo'ya gideli. Habarlaşıp durarız. Norvegiýadan, Oslo'dan, Norvegiýaly adamlardan bilgi, maglumat edintem size de yetirip durar.